أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. Qasam bolsun yıldıza wagtiki aşağı inse. ما ضل صاحبكم وما غوى. Sizin yoldaşınız gomrah bolmady, o özü de ağlaşmady. وما ينطق عن الهوى. Oşol özünün hawa hawasynyň sözlemýär. إن هو إلا وحي يوحى. Meger oň sözi özüne edilen wahydir. علمه شديد القوى. Şoňa nahayatda kuwwatly ferişte tälim berendir. ذو مرة فاستوى. Ve nahayatda ýaxşy surat eýesi bolan ferişte. وهو بالأفق الأعلى. Pes Hazreti Cebrail özünün hakyky suratyny qarar tapyp, o özü de asmanyň kenarynda durupdyr. ثم دنا فتدلى. Pes Hazreti Resul Ekrem'e nahayatda yaqin bolupdyr. فكان قاب قوسين أو أدنى. Hatta iki qaws miqdarly, belki ondan da yaqinrak bolupdyr. فأوحى إلى عبده ما أوحى. Pes Allah tebarek ve taala Hazreti Resul Ekrem'e vahy etipdir, vahy etjek zatny. ما كذب الفؤاد ما رأى. Hazreti Resul Ekrem'in gören zatny qalbda yalan diýmedi, belki görenligi hakdyr diýip tasdiq etdi. أفتمارونه على ما يرى. Aya Muhammed'e jedel edip yalanı nispet berýäňizmi gören zatynyň barasynda. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. Tahqiq Hazreti Muhammed Hazreti Cebrailni yine bir mertebe haqiqi suratyny görüpdi. Sidratul Muntahanyň ýanynda, Cennetul Ma'wa da şonuň ýanyndadyr. إذ يغشى السدرة ما يغشى. Hazreti Resul Ekrem Hazreti Cebrailni gördü. Sidratul Muntahany örtýän zat örten wagtynda. ما زاغ البصر وما طغى. Ve Hazreti Resul Ekrem'in mübarek gözleri qyşarmady ve hadden de tejawüz etmedi. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Tahqiq Hazreti Resul Ekrem Miraç gecesinde özünün perverdigarının ulu alamatlaryny we nişanalaryny gördü. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. Aya gördüňizmi Lat diýen we Uzza diýen botlaryny we Menat diýen üçünji botny. ألكم الذكر وله الأنثى. Aya siziň üçündir erkek ogullar we Huda üçündirmi gyzlar. تلك إذا قسمة ضيزى. Bu tariqa taqsim bi insaflyqdyr we zalimana taqsimdir. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. Tahqiq bu zatlar hiç zat däldir. Meger bir näçe atlardyr ki siz we siziň atalaryňyz şolaryny dakandyrlar. Allah tebarek we taala şolar barasynda hiç delil we hujjat nazil eden däldir. Olar tabi bolmaýarlar, meger batyl hayatlara we nefsleriniň arzularyna tabi bolýarlar. Ve halani ki şolarga Hudaýyň tarafyndan hak din geldi. أم للإنسان ما تمنى. Aya insan näme zat arzu etse şoňa arzu eden zat müyesser bolarmy? فلله الآخرة والأولى.
Pes Hudaýyň ihtiýaryndadyr ahiratın we dünýäň işleri. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. Bu asmanlarda köplerçe ferişteler bardyr ki şolaryň şefaatlary hiç zada nef bermez. Meger Allah tebarek we taala ijaza bermeginden soň özüniň halan adamsyna